Esenlikler ildeşler, ildeşler hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz Arslan ildeş sizem. Ildeşler bu gün ýene adatdaky ýaly hak hukuklarymyz, kanunlar hakynda gepleşigimizi dowam edýäs. Ýöne hemişeki ýaly gepleşimize kanunlara geçmesden öň bir sorag sorag goýjak. Gepleşiklerimiz hem de bilýändir. Her gezek şu gepleşige başlamazdan, kanunlara geçmezden öň bir sany sorag bilen başlaýas. Bugünkü soragymyz Asuda asmanyň Asuda asmanda ýurduň içinde uly göç Asuda asmanyň aşagyndaky uly göç diýen şunuň ýaly bir sorag goýun. Bu göç näme sebäpden, näme üçin bolup duran bu göç? Soňky döwürlerde gaty uly bir göç bolup duran halkyň arasynda. Ýagny halk işsizlikden, pulsuzlykdan, garyplykdan uly göç edip duran. Öýüni satyp, nämesi bar-ýoguny satyp ýurtdan çykýarlar. Özem kynçylyk bilen çykýarlar. Pul berip, pul berip ýagny birnäçe adamlaryň arajylara pul berip şuny ýaly edip göç edip oturan adamlar. Şunuň sebäpleri näme üçin bolup duran bu göçler? Arslan ildeş size söz berin bir başlaly gepleşigi soň. Esenlikler ildeşler. Sag boluň Umyda hanym gepleşige çagyranyňyz üçin. O gowy nimeler temalary gozgadyňyz. Sebäpleri nirde diýip sorag berdiňizde. Sebäpleri ilki bilen biraz öňdeki taryhlara gitmegimiz gerek. Köp aýdyldy bular. Näze biz gidip oturmaýalym. Esasy sebäp kanunsyzlyk-da Umyda hanym. Halkyň elinden hak-hukugy alnandan soň hiç ýerde bir arsyny, şikaýatyny ýetirmäge ýeri galmaýandan soň işsizlikler yzly-yzyna, haksyzlyklar, ýaňky gysylmalar hemmesi yzly-yzyna bolup duranda hemmesiniň başynda düýp kanun iş bozulanlygy üçin bu zatlar gidip duranda ondan soňam Göç diýdiňizde näme şu erkekleriň esasanam soňky wagtlar erkekler köp geçedi oturanda. Indi biraz sebäplerine diýip geçeýin-de Umide hanym. Sebäplerine geçmeden öň sebäplerine geçmeden öň birinji netijeleri aýdyp geçeli, soň sebäplerine geçeris. Men hazir şu ýaňy erkekler, ýagny sözüňizi böldüm bagyşlarsyňyz. Şu aýdyp geçmem gerek. Ine köp näçe ýyldan bäri bizler ekrana çykyp aýdýas, ine netijelerini aýdyp. Bu bu haçan bizler netijeler bilen göreşipmiz aslynda garap otursaň-da. Ine ekrana çykyp adatdan ýagdaýlary aýdyp berýäs, ýurtuň içinde bolup duran zatlary, gymmatçylyklar, açlyk, garyplyk, ine şu çagalaryň ölümi, keselçilik, epidemiýa şu zatlary aýdyp beres ine bular netijeleri. Ýöne ýöne ine şu şunça wideolarymyzy ine TikTokda paýlaýas, YouTubeda gepleşik edýäs, şularyň aşagyna köp ildeşlerimiz ýazýada şükür ediň diýýär. Ine bizleriň ýurtumyz diýýär ine Suriýa Siriýa ýaly ýa-da Afganistan ýaly däl uruş ýok diýýär. Şuňa şükür ediň diýýär. Aslynda bir ýurtda uruş bolan ýagdaýynda iň başda bu ine Ukrainada meselä, Ukrainada, Siriýada uruş bolanda birinji bolup uruş başlan wagty çaga eneler çagalaryny alyp, ýagny zenan maşgalalar çagalaryny alyp gaçyp gidýär. Dogrumy? Birinji şular watany goramak üçin erkekler galmaly. Ýöne bizlerde näme hazir bolup duran? Bizlerde iň köpi hazir soňky döwürlerde erkekler köp çykyp başlady. Köp çykýar. Dogry zenanlar hem çykýar, ýöne iň köpi erkekler. Çagalar ýurduň içinde galyp otyr. Ýurduň içinde, ýagny uruş bolmasa, birinjiden uruş bolmasa ýurtda, hazir ýurtumyz asuda diýýär, asuda asmanyň aşagynda ýaşaýas diýýär. Bu dogry, uruş ýok. Ýöne näme üçin erkekler çykyp oturan? Ýagny zenanlaram çagalaryny taşlap. Ýurduň içinden özlerine çagalaryny bakmak üçin çykyp otyrlar. Ine eger ýurtumyzda uruş bolmasa bu näme diýmek? Näme üçin bu ýaly edip köçede otyrlar? Ýurtdan çykyp gaçyp otyrlar. Hawa gowy soraglar berdiňiz Umyda hanym. Ildeşlerimiziň hem aklynda bir soraglar emele gelendir ýa jogaplar emele gelendir. Men hem şonuň ýaly bir jogaplaryndan jogaplaýyn. Indi ilki bilen-ä bizdeki hemme problemalar öňki aýdyşymyz ýaly hemmesi emele döredilen-de. Işsizligi hem erkekler ýaňky pulsuz galdy zat etdi öýünde ýaňky zenanynyň ýanynda bir hili dili gysga bolmak dek bir aýyp zat ýok-da utanç. Soň erkekler mejbur galyp oturan ýurt daşyna çykyp gazanç etmäge zat etmäge. Emma bu bunuňam neme Erkekleriňem işsiz galmagyny ýene-de özümiziň erkek ildeşlerimiz altyapysyny ýapyp gel oturanda. Indi erkeklerimize hem seretseňiz serediňä. Şeýle bir özüne bolan ynamy galmandyr. Ruhy düşüpdir erkeklerimiziň. Ondan soň Gaty bir hili bir kanun tarapdan hem hiç zat bilmedikleri üçin hem diňe çykalgany ýurtdan daşa gidip pul tapyp maşgala bakmak diýip düşündiler de ýurt daşyna göç etmeye başladylar. Emma bunuň hem ýurtdan hem ýaňky çykarmak üçin hem soň günler görüp oturandyryňyz nähili taýynlyklaryny görüp çykarmak üçin hili her hili firmalar açylyp zat edip geliň o taýa git ugratýas bu taýa ugratýas diýip ýeňillikler döredi arzan ýene bir zat diýip her hili reklamasyny edip ýa tiktogy dedi imosy dedi başga ýeri dedi hemme ýerde reklamasyny alyp baryp otyrlarda garaz halky gyzykdyryp gyzykdyryp diňe ýurdundan göç etdirip otyrlarda. Mejbur edip oturtdylar. Erkeklerimiziň göçüne Umyda hanym bir zatlara bir janyňam ýanady-da. Tiktoklarda zatda paýlaşadylar. 55 ýaşynda dedi, öz hatyny öz ýaşyna doglan gününe sürpriz bolup geldi dedi. Nähili bir kemsitiji bir halatlar. Şo şo zatlara çenli namys etmez ýaly bir şeýle bir neme gerekde muňa bir Gorkuzmak bir gorky gerekdi. Şonuň ýaly sebäpleri bar. Bolmasa bu halkyň erkegi şu güne çenli bize enemiz atamyz ýurt daşyna gidip bakmandyr. Indi biz näme üçin bakmaly bolup galdyk? Munuň ýaly soraklara da bir akylyna getirmez derejeye getiripdirler-de. Şulary goşaýyn dedim Umyda hanym. Hawa, ine şurada bir wideonyň, bizeniň wideonyň gapdalynda bir HSM habardan bir sany wideo geçýär. Muny soňunda linkini hem goýýas gepleşigimiziň aşagyna. Görmeýän ildeşlerimiz girip görüp biler. Köpragam Russiýa aňsatlyk bilen häzir çykaryp otyrlar ildeşlerimiz, ýagny çykyp oturanlar wiza dogrulap zat edip, ýagny aňsatlaşdyrdylar. Öň biraz kyndy Russiýa çykmak, ýöne hazir aňsatlaşdyrdylar. Ýagny Türkmenistanyň 5 welaýatynyň hemme ýerinde bar diýen ýaly şunuň ýaly firmalar wiza dogrulap hususy firmalar wiza dogrulap halky şunuň ýaly göçe taýýarlap göç etmegini aňsatlaşdyryp otyrlar. Türkiýä dogry, Türkiýä munuň ýaly Russiýa gitmek ýaly aňsat däl. Ýöne Russiýa näme üçindir köp ildeşlerimiz gidip otyr. Hawa, soň günler bolsa-da neme, menem tanyşlardan zat edýän, Orsýete gidip otyryn, Orsýete gitjek man zat diýip, özleri hem Özbegistanyň üsti bilen hem gidip ýatyr, ýaňky samolýot bilen hem neme, Türkmenistanyň içinden hem gidip otyrlar. Hatda şunuň ýaly bir zat ne eşitdim-de, şu Özbegistana işlemene giden adamlaryň telefonlaryna çenli alyp barlap, Ýaňky birisi hem ýazyşypdyr-da, Tiz baraman nesip bolsa az galdy tiz baraman zat diýip ýazypdyr. Şony şo taýda tamožnyda alyp okapdyrlardan muny näme üçin ýazdyň? Kime ýazdyň? Nämeden birhili bir gaçyp giden ýaly birhili sözler ulanypsyň zat diýip şonuň ýaly soraglara çekip garaz kösäp kösäp ugradypdyrlar-da, çykaryp goýberipdirler Özbegistana. Özbegistandanam, birdenem Russiýa uçup durupdylar-da, ýoluň bileti arzan bolany üçin bilmedim. Ýa o taýdan wiza almak aňsat bolany üçin, şoň ýaly bir nimeleri bar. Şoň ýaly ýaman kän göç edip otyrlar-da biziň halkymyz. Soň günler näme üçindir de ozem Orsýede ugrady otyrlar. Özbegistanda ýagşy ýadyma düşürdiňiz-de, Özbegistana hem köp gidip oturan ildeşlerimiz bar. Köp eşitdim. Menem gyzyklanýan-da şu ýurtuň içinde nirä gidýär, näme iş edýärler, garyndaş doganlarym, goňşularym, ýakynlarymdan. Şu öýe jaň etdim boldy, bu bu ýurtuň bärisine, bu tarapyna gitdi, bu tarapyna gitdi diýip hem habar berýärler-de. Biri Russiýa gitdi, biri Özbegistana gitdi. Ýagny hazir biraz bolsun şu Russiýa aňsatlaşdyrdylar. Şonuň üçin köp Russiýa gidip oturanlar. Daže işden çykyp, işden aýrylyp gidip oturan ildeşlerimiz bar. Woýennyda, woýennyda, ýagny poliseýskiý akademiýanyň işgärleri, ýagny polis işgärlerem köpüsi çykyp ýurt daşyna işe gidip otyrarlar. Şu Özbegistana mine şu gidip oturan ildeşlerimiz aňsatlaşdyrdy dedim. Ýagny wiza bir aýlyk wiza bilen soň aňyrdan iş tapyp, soň gelip bir ýyllyk wiza edip gidip otyrmyşlar. Özbegistanda gaty köp, gaty köp stroýka işleri bar diýýärler. Ine şu, ine goňşumyz Özbegistan. Gaty ýakyn Özbegistan. Nähili ösüş bardyr Özbegistan görýäňiz. Ýöne bizde näme üçin iş ýok? Ine Özbegistan goňşularyny çagyryp işledýärler. Ýöne bizlerde näme üçin ýok? Eý, Umyda hanym bizerde bizerdekileriň sebäplerine geçýäs-de häzir. Soraklaryňyza. Bir neme şu göçe bir zat goşasym geldi-de serediň. Maşgalada erkek adam pulsuz galsa aýalynyň zenanynyň ýanynda iň bir dili gysga bir bolup bir kemsidiji ýagdaý-da. Soň şo taýda aýallaram ýaňky aýallarymyzam diýýär ki şeýle sözler ulandylar ulandylar-da. Köp Tanyş-biliş dost-ýarlar bilen gürrüň edemizde, şolaryňam maşgalasynda geçen eken-de şu sözler. Ine, seret, adamlaryň äri dollar tapýar, ýa adamlaryň ogullary dollar tapýar zat diýip, şoň ýaly bir sözler ulanyp, ýaňky adamsyny kemsidiji sözler ulanypdyrlar-da, köp oglanlara birhili namys ediji gelende şo sözler has-da bir neme edip, soň şo ildeşlerimizem aýdady-da, Eý, men bir 2 ýyl işläp geleýin zat diýip bir raşot bilen çykypdyrlar-da. Bir bakdyk diýdi, 5 ýyl bolupdyr çykanymyza diýdi. Häli hiç zadymy düzedibem bilem ýok, hiç zat bolan ýok. Gaýtam üstüne maşgalam dargady. Aýalymdan göwnüm sowady, ýenem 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 nämeler. Garaz kän problemanyň üstüne problema çykypdyr-da bularyň maşgalalarynda. Indi şu taýda hem aýallarymyzam, ýaňky ýeňelerimizem-de, hem erkeklerimiz şu režimiň bir hili bir oýnuna geldik-de. Birileri bu programmalary taýynlap, altyapysyny ýapyp goýdular, elbetde. Kim ýapdy muny? Orus režimine hyzmat edip oturan ýaňky goşa tyrnak içindäki häkimiýetdekiler. Maşgalalaryň bir-birine şuň ýaly bir kemsidiji sözler aýdyp, has-da uzaklaşdyryp, beter üstüne neme sepdiler-de, dargatdylar garaz. Haýat hanym aýda diýýär kerdeşimiz neme diýip. Maşgalany ilki bilen maşgala edýän söýgi, ýene bu zat diýip. Bu zatlaryň hiç birisi galmady. Dogry belläp geçedi. Oba şonuň ýaly edip oýuna geldik biz gepiň kysgasy millet olarak häzirki režimiň oýuna geldik. Şuny goşaýyn dedim erkeklerimiziň göçüne, halkymyzyň göç edişine. Erkekleriň mertebesi, mertebesini ýykdylar diýip aýdyn. Ine Nyýazowyň döwründe munuň ýaly göç ýokdy. Aýdýarlar ine Nyýazow bar wagty diýe hemmesi ýurtdady, wagty iş iş bardy biraz bolsa hem ýagny çagalarymyz ýanynda diýdi. Ýöne Nyýazowyň döwründe näme boldy? Erkeklerimizi narkotiýa oturtdylar. Ýurtdan çykmady, ýöne hemmesi bütinleý diýerin köp maşgalalarda erkeklerimiz şu narkotik bilen haýatyny ýok etdi. Ýani ömrüne zyýan etdi, maşgalasynyňam, çagasynyňam, özüniňem ömrüne zyýan etdi. Ýöne häzirki režimde, Nyýazowdan soňky režimde erkekler, köp sanly erkekler ýurtdan çykyp maşgalasyny taşlap gitmeli boldy. Çünki munuň sebäpleri, netijeleri işsizlik. Ýöne birazdan soň sebäpleri bar. Hawa, ýaman ejizletdiler-de erkeklerimizi bizeriň. Serediň-ä, nirä barsaň, ştraf etdirdiler, ýene bir zat etdiler, on beşitkalyga sokdular, ýene näme etdiler. Garaz, diňe erkeklerimiziň ruhuny döýdüler-de. O erkeklik düşünjäni ortadan, umuman ýigitlik düşünjäni ortadan aýyrdylar-da. Hiç bir ildeşimiz näme, şu taýyna bagyşlaň weli ildeşler, gaharyňyz gelmesin. Biziňki ýaly ene şu 21-nji asyrda ejizlän erkek ýok dünýäde bilýäňizmi näme üçin? Bagyşlaň weli şu ýassyk daşyny başga bir ýerde ýatyryp işleder ýaly derejeye düşüpdirisde. Gaty namys ediji zat häzir 5 manat pul tapýan diýen düşünjäňiz bilen bu zatlar bir hili bir uzaklaşýandyr ýa bir boş berýändiriňiz. Emma ýyl geçdikçe has-da şu zatlara namys edersiňiz, ar edersiňiz, öz-özüňize ýigrenersiňiz, bilmedim. Bu her kimiň öz wyždanyna. Emma gaty-gaty bir şu ýaşap duran häzirki durmuşymyza puşman edesde. Şuny goşaýyn dedim Munda hanym. Gaharlar gelmesin diýeniňde gaharlar gelsin, gaharlar gelsin. Nyýazowyň döwründe ýadyňyzda bolsa, ýagny halka ýüzlenip, ruhuňyz tog deýin belentde bolsun diýip, gaýta adamlaryň ruhuny çökdürdi, mertebesini çökdürdi Nyýazow. Şu erkekleri narkotika oturdyp, narkotika oturdyp, ýagny maşgalasynyň bölünip gitmesine, çaga çagalaryň enesiniň atasyndan aýrylyp sergizdan bolmasyna getirdi. Ýagny ruh ruhuňyz belentde bolsun diýip gaýta belent ruhuny çökürdi halkyň. Şu o Umide hanym dogry aýdýarsyz. Serediň ene şu telewizorda hazirki Türkmenistanyň şu režimi telewizorda näme zat halkyň bähbidine gowulygyna diýip aýdylsa şuny diňe tersine öwrüp düşünen wagtyň ýa kabul eden wagtyň şo dogrysy gelip çykady. Şo taýda dogrusy gelip çykady. Bolmasa ynanyp aldanlanyp ýörseň öýüňki nemedeki ýaly neme ýalakalary bar-a asuda asmanymyz diýip bagyryp ýörenler ýaly şo oýna gelýäs-dä biz. Hawa indi serediň şu zatlaryň bu bize häzir netijelerini aýtdyk-da indi sebäpleri bar şunuň. Sebäplerine gelsek, ilki bilen sebäpleriniň ýaňky ilki başynda betonynda diýeýin, näme ýatyr? Bizleriň ýene şu göçümiziň, maşgalamyzyň dargamasynyň, ýene nämesiniň etmesiniň oruslaryň guran sistemasynyň bähbidi ýatyr. Bu taýda bähbidine hem biziň topragymyz, ýerimiz, ýaňky munuň üstündäki, aşagyndaky gaz baýlyklarymyz, tebigy resurslarymyz şu zatlar sebäp ene şudur, ilkinji sebäbi. Soň munuň içindäki galan sebäpler ilki bilen bizi jahyllaşdyrdylar, jahylligimiz sebäpkär boldy. Biperwaýlyklarymyz sebäp boldy. Ondan soň nadanlyk edişlerimiz, ine häzirki ýaly käbir ildeşlerimiz boş berýär-ä şu zatlara. Şonuň ýaly, hawa, dymyp oturdyk ýa-da şu ajy ajy zady ýaşap duranymyzy dile getirmin, hakykatlary dile getirmin, ýok gül ýaly hemme zat zat diýip öz-özümizi aldalaýşymyz sebäpleri şu taýda. Samymyýetsizligimiz, ahlaklylygymyz bizeriň gorkup ýalan ýalanlaryň ýalançylyklar bilen ýaňky ýaşamak, ýalakalara inanyp şolara ýaşap ene şu zatlar sebäpleriniň başlary diýip düşünýän Umide hanym. Şu sebäpler dediňizde şu ýerde biraz netijä gelin-de biraz ene şu ýerde bir ildeşimiz bir näme ýazanda Ogulnur Çaryýewa ýazan. Türkmeniň habar beripdir diýip, türmede oturyp çykmadyk ýok Türkmenistanda diýip, hemmeler oturyp çykypdyr. Çykypdyr-da onda. Nähili ýurt boldy bu diýip. Ýagny Türkmenistanyň içinde türmä girip çykmaýan adam galmandyr. Ine, beş, beş welaýat diýes, beş welaýatyňam her birinde türme bar. Bu näme diýmek? Özi bir azajyk halkymyz bar. Dogry statistika, dogry statistika berilmeýär. 7 million diýerler, ýöne 7 million ýok. Bolsa bir 3-4 million bar, munuň hem ýurtuň daşynda köpüsi. Ine şu ýerde her welaýatda türme bar diýýäs. Munuň hem içi doly. Içi doly türmeler. Bu adamyň şahsyýetiň mertebesini ýykmak dälmi bu? Ýa. Zenanlar, zenan maşgala, ine Daşoguzdaky zenan maşgalalaryň türmesi. Ine, zenan maşgalanyň mertebesini ýykmak dälmi bu? Ine bular netije. Bu näme diýmek? Türkmenistanda ýani adamyň, adam sanynyň %80 prosenti diýelim, 70 prosenti diýelim türmede ýatyp çykanlar. Bu nähili bolýar? Nähili bolar ene şuňki ýaly bolup oturan Umyda hanym netijeleri şu şu ene görnüp duran hiç kim sesini çykaryp bilmin bir zat diýseňem titreşip durup durlarda netijelerinde şu zatlar boldy. Men şuny şeýle düşünýän-de Umyda hanym kimiň peýdasyna etdi öz öz ildeşlerimiz öz eli bilen edip oturdy. Bu kimler ýerine ýetirdi? Kimleriň haýryna we peýdasyna etdiler? Näme maksat bilen etdiler bu işleri? Halky kimlere gurban etdiler? Kimler gurnady bu zatlary? Gaty kän soraklar bar sebäpleriniň içinde-de. Indi şu ýerde men geçen bir gepleşigimizde Jemal Saparowa 21-nji asyryň ýalkalary dep bir gepleşik etdik. Şundan şunuň aşagyna bir ildeşimiz kommentariý ýazan. Ony zaten bilýäs kimligini. O kommentariýa ýazan kimligini. Prowokasion bir kommentariýa. Ýöne men şunuň sadece başyndan bir sany nämesini aýdyp şuny kommentariýa berjek men şu. Şu ýerde Sizleriň syýasat diliňiz hapa. Ýagny syýasat diliňiz ýok diýen manyda ýazan, ýagny syýasatçy diliňiz diýip. Şu ildeşimize aýtjak zatlarym barda. Birinjiden bizler syýasatçy däl. Ýurist däl, kanun çykaryjy däl. Ýa bolmasa hem kanun goraýjy däl. Bizlerem sizler ýaly adaty bir halk. Bu zatlary bizler aýdyp oturan bolsak, adaty bir halk ekrana çykyp, kanuny aýdyp düşündirip, tankyt edip oturan bolsa, onda näme demek bolýar? Döwletiň ýokdy, ýoklugy demek bolýar. Döwlet ýok bolsa näme bolýar? Konstitusiýanyň düýbünden ýagny ýok bolmagy, ýagny düýbünden ýyka ýykylany bolýar konstitusion gurluşynyň. Buny aslynda kanun çykaryjylar, hukuk goraýjylar, ýuristler ine ýuridiski fakultet gutaran ýuristler halka çykyp aýdyp düşündirmeli. Ýöne bizler çykyp düşündirmeli bolýas. Bolup otyrys hazir. Indi ýagny halk hukuk goraýjylar, kanun çykaryjylar, soň ýuristler halkyň hasabyna ýaşap ýörýärler. Halkyň puluna ýaşap ýörýärler. Bu zatlary çykyp aýdyp bermeýän bolsa, onda düý kanunyň düýbünden ýoklugy diýmek bolýar. Kanunyň düýbünden ýoklugy diýmek bir döwletiň ýok diýmegi bolýar. Ýagny ýok, ýok döwlet. Aslynda döwlet bolan bolsatdy bizler çykyp ekrana bu zatlary çykyp aýdyp bermezdik. Bizlere syýasatçy diýýär, diýýär ýagny ildeşimiz. Bize syýasatçy däl. Bizler onuň ýaly edip ekrana çykyp sen syýasatçysyň, sen bu zatlary ýalňyş ýazýaň, ýa ýalňyş aýdyp otyrsyňyz diýmesi ýalňyş. Bizlerem siziň ýaly bir halk. Bizleriň syýasat dilimiz ýok. Oň ýaly edip näme etmeye, tankyt etmeye ýa bir aýdyp düşündirmeye halka. Bize sade, sade dilde, halkyň dilinde düşündirýäs. Öz dilimizde düşündirýäs. Halk ekrana çykyp. Eger siz bilýän bolsaňyz syýasatçy sen, sen syýasatçy bolsaň, sen çykyp ekrana düşündir. Düşündirip bilmeýän bolsak, biz düşündirýän bolsak, bu döwletiň ýoklugy, bu kanunyň düýbünden ýoklugy. Hawa, Umyda hanym, kanunyň ýoklugy dogry. Soňam bu hereketlerini şu edýän işimiz dogrulygy üçin, bizi ýoldan urmak üçin ýa ýolumyzdan çykarmak üçin hem edilýän neme hereketler-de bular. Ýazýarlar-a ýene-de neme diýibem, türkçe gürleme diýip ýazadylar. Näme edeli biz? Birimiz Türkiýä çykdyk, birimiz ýene bir ýere çykdyk. Bar bilimem daşary ýurt dillerde boldy. Öz dilimizde bilgi, bilim ýog-a. Öz dilimizde bolmaýany üçin bizler mejbur galdyk. Birimiz türkçe öwrenmeye, birimiz iňlisçede öwrenmeye köp zatlary, birimiz rusçada öwrenmeye. Meselem men ukrainlaryň nemesini diňleýände ekspertlerini, filosoflaryny ýene bir iki sany şoň ýaly adamlaryny diňleýän, şolardan öwrenýän köp zatlary. Öz dilimde ýog-a. Soň biz ine şu halkymyzy häzir yzymyzda galan halkymyzy nesilleri şu zatlary öwrenip daşary ýurtlardan nesillere geçirip otyrys. Nesillerimizi yzymyzda galanlary aýdyňlady otyrys-da. Bular şu aýdyňlanmanyň öňüni almak üçin şu sözleri ulanadylar. Her hili edip hilegerlik. Garaz bular şu içimizdäki dönükler-de Umyda hanym. Bular şolar gepiň kysgasy. Syýasat ýöretýär, dogry. Syýasata goşulmaga her bir adamyň haky bar. Ýöne bize resmi däl. Ýagny resmi syýasatçy däl. Hawa, Umyda hanym, soňam biz şu syýasatyň içinde ýaşap durup, nädip munuň gürrüňini etmeli däl. Ondan soňam ýenem bir şeýle bir zat barda. Alalym bir meselem bir ösen ýurduň obyçnyý adamyny alalym-da. Şolaryň Iň prostoý adamyň bilýän zatlaryndan gürrüň edip otyrys-da biz. Dogry dälmi? Halkyň dilinde, sada dilde düşündirýäs. Bize syýasat dilini üçin halkyň dilinde düşündirýäs. Dogry, dört-beş ýylda öwrendik, köp öwrenen zatlarymyz bar, ýöne halka düşünikli bolar ýaly edip düşündirýäs biz. Sada dilde. Indi serediň şu taýda çykarmaly bir netije çykarmaly bolsa ildeşlerimize-de daşary ýurduň normal bir hil bir adamynyň bilmeli zatlaryny bizden gizleýän bolsalar biziň şo zatlary öwrenmezligimizi öňüni öwrenmezligimi öwrenmekligimizi islemeýän bolsalar bu diýmek näme diýmek bolady başymyzda ýaňky Nime, döwlet sistemasyndaky oturanlar, döwlet guruksyz elbetde, goşa dyrnak içinde, bular özümiziň, öz halkymyza garşy işläp alyp baryp otan adamlardyr. Şo gelip çykan Zümde hanym. Hawa, şunuň ýalyrak Umyda hanym dowam etsek, ýaňky netijelerinden bir ýeterli derejede bir gürrüň etdikmiken diýip pikir edýän. Hawa, bulary Bu wagta çenli köp zatlary aýdyp, netijeleri aýdyp geçdik-de, indi mundan soň sebäplerini köp, köp, köp aýdyp geçmeli. Sebäp ine şu kanunyň düýbünden ýoklugy, kanunyň konstitusion gurluşynyň düýbünden bozulanlygy. Iň uly sebäpi ine şu konstitusion gurluşyň düýbünden ýok. Ýaňy aýdyp geçdim, goşa dyrnak içinde hukuk goraýjylar, kanun çykaryjylar, MHM-ler, polisler, ýuristler bu zatlary halka düşündirmeli dedim. Ýöne düşündirmek bärräkde galsyn, bizler ine öz halk öz bizler ine çykyp ekrana çykyp aýdanymyzam bizlerem şunuň ýaly edip gorky salýarlar gözümize ýany ýakynlarymyz bilen gorkuzjak bolýarlar. Hawa, Umyda hanym häzir Halkyň hasabyna ýaşap ýören adamlar, halkyň hasabyna çörek ýep ýörýän, çaga bakyp ýörýän adamlar, gurluşlar. Ine şu bizleri halky, adaty bir halky gorkuzjak bolup yzyndan kowalap ýören. Ine Türkiýeden bolsun, ýurtuň içinde bolsun adamlaryň adaty halky şuň ýaly yzyndan gork kowalap gorkuzyp ýörýärler, halkyň hasabyna ýaşap ýörýärler goşa dyrnak içindekiler. Hawa, Omdehan konstitusion gurluşyň ýykylanyny sebäpleri sebäplerini degişli adamlary sanap geçdiňizde. Şu asyl sebäpkerleri hem şular. Bir sebäbi bar we sebäpkerleri bar. Netijesinde hem ene biz halk bolup ýaşap otyrys-da. Indi şu sebäpkerler hem özümiziň tanyşymyzdyr, köpümiziň garyndaşymyzdyr, ýene bir zadymyzdyr-da. Şolaryň eli bilen edilip Biz ajy durmuşda ýaşap otyrys. Olaram janyňy ýanadan ýeri saňa jaň edip, Bu zatlara sesiňi çykarma. Olar gowurak bir durmuşda ýaşamaly. Biz munuň ajysyny çekmeli bu. Muny serediň-ä. Kimden kimi goramaly bolup otyr. Indi barmy şu ýaňky ýurtuň içindäki göç hakynda aýtjak zadyňyz? Öz düşünje şu näme? Ýagny bir uruş aslynda uruş bolan wagty ýurtdan şuny ýaly göç edýärler. Onda hem aýal, zenan maşgala bilen çagalar, garylar gaçýarlar. Ýöne bizerde hazir ine uruş ýok, asuda asman diýýärler, ýöne gaçyp oturanlar gaty köp. Soňky döwürde ýagny iki esse, üç esse köpeldi. Umide hanym aýtmaly zada känden häzir näme planlaýan näme zadymyzda hem aýtmaly zatlar kän. Wagtymyz hem birazrak geçipdir. Bolýar. Onda Konstitusiýanyň 25-nji maddasyny aldym bu gün. Şunuň üstünde biraz gürrüňdeşlik, pikir pikir alyş-beriş ýapalyň. 25-nji madda. Türkmenistanda adamyň we raýatyň hukuklary we azatlyklary halkara hukugyň umumy ykrar edilen kadalaryna laýyklykda ykrar edilýär hem-de şu Konstitusiýa we kanunlar bilen kepillendirilýär. Ine, umumy ykrar edilen kadalaryna laýyklykda diýýär, laýyklykda diýýär, bütin dünýä insan, adam haklary Şu hak şunuň bilen kepillendirilýär diýýär. Hawa, Ümide hanym. Indi bu 25-nji maddadan çykarmaly neme, manymyz diýeýin. Ýa çykýan many diýsek, konstitusiýanyň hakyky berýän manysyny bir aýdyp geçjek bolýan-da. Indi hemme demokratik diýelim, ýurtlardaky ýaly boluşy ýaly Türkmenistanda-da adamlaryň ýaňky hukuklary we azatlyklary deň diýýär-de. Many şoň ýaly. Hawa. Deň diýýär-de. Hawa. Bu manysy bu. Üýtgän zat ýok. Bizem ýaňky demokratik ýurt diýýärler-de. Hemme zat adalatly çözülýär ýa-da Häkimiýetdäki işgärleri-de adamlaryň, halkyň ýaňky aladasyny edýär diýen many çykarmak üçin bir ýazylan bir madda-da bu. Indi bu taýda hakykatdan hem biz şoň ýaly ýaşap otyrysmy? Ýok, oň ýaly ýaşamyz ýok. Şu ýaşamaýanymyzyň ýaňky iň soňky setirinde-de şunuň ýaly sözler bilen hem ynandyrmak üçin goşupdyrlar-da. Konstitusiýa we kanunlar bilen dedi kepillendirýär diýip şu taýy bir hili bir şerraýlykly hem geledi bular tarapyndan-da. Indi ýaňky konstitusion gurluş elbetde illeşler biz konstitusiýa hakda gürrüňler, gepleşikler edip otyrys. Emma siz ýene ýalňyş düşünmäňde bular ýaňky konstitusion hakynda gepleşikleri edip oturan wagty ynha konstitusiýa bar eken ýa Şunuň ýaly konstitusiýany ýykan adamlar bar ýa-da şuny dikeltmeli diýen düşünje gelmesin ildeşler. Biz konstitusion hakda gürleşiklerimizi şu maksat bilen edip otyrys. Ine ynha bizde çagalygymyzdan konstitusiýa, hak hukuk bu zatlar öwredilmeýäni üçin bizde bir konstitusion düşünje emele gelmesi üçin bu zatlaryň gürrüňini edip otyrys-da. Sebäp hiç kimimiz, hiç kim, hiç haýsy birimiz hem konstitusion diýen sözi hem eşitmändiris. Onuň üstüne-de bu düşünjeye-de eýe hem bolmandyrys. Bilmeýäris garaz gepiň gysgasy. Bilmändiris. Şu haçanly, ýagny bizleriň adam bolup doglanymyz üçin bir hak-hukugymyz bar eken, şuny hem bilmepmiz şu haçanly. Çünki aladalar bilen ýani günümizi aladalar bilen doldurdylar. Nämemiş gidip oçura durup paýok almaly, ýani iş tapmaly, nirden bolsa bir iş tapmaly, şu çagalaryň bakmaly. Ýani bizler bu kanun bar, konstitusiýa diýen zat bar, muny öwrenmeli dep hiç aklymyza ýani. Birinjiden aýdyp bermediler hiç ekrana çykyp zat edip aýdylma çagala çaga wagtymyz öwretmediler. Soňam ine şu ýuristler ekrana çykyp şu zatlary aýdyp bermedi. Soňam şu öz her kimiň öz aladasy bilen öz maşgala durmuşy bilen şuňa gönükdirdiler bizleri. Ondan soňam işsiz işsiz galdyk. Işsiz galan soňam näme boldy? Çagalarymyzy taşlap ýurtuň daşyna çykmaly bolduk. Öz her kim öz aladasy bilen. Ýagny bu kanuna bizleri hiç kim näme etdirmedi, gönükdirmedi ýagny. Alada geçen dergisinde näme edip, näme diýä näme problema diýeňizä? Emeli problemalar. Emeli problemalar ýaratdylar bizere. Ine şu kanunlary bilmemezligimiz üçin. Şu kanunlary barlygyny bilmemezligimiz üçin. Hawa soňam konstitusiýany bizden gizlep gelipdirler-ä. Hak-hukuk bu zatlar umuman bizden gizlenip düşünjelere çenli ortadan aýrylypdyr-a serediň-ä. A bizem şuny halkymyzda şu konstitusiýa düşünje emele gelmesi üçin we konstitusiýanyň halkymyzyň arasynda şu sözler, şu düşünjeler giňden ýaýramasy üçin şu konstitusiýalardan maddama-madda edip bildigimizden deňeşdirip, ýykylan ýerini, bozulan nemelerini, bozuklygy bozuk-da hemmesi. Şu zatlardan bir düşünje emele gelmesi üçin konstitusiýa hakynda gepleşikleri alyp baryp otyrys ildeşler. Elbetde muňa düşündiňiz belli bir derejede. Muny sizem halkyň arasynda giňişläp ýaýratmaga sizem özüňizi borçly bilseňiz, duýsaňyz has ýerlikli bolardy. Konstitusiýa hakynda şular bardy aýtjaklarym. Ine şu. Ýalňyş düşünmesinler ýene-de hazirki konstitusiýa bilen neme etjek bolamzok. Bu bir neme? Näme ol? Düýp kanunlygyna göz ýetirmegimiz gerek-de muňa. Indi az şurada gowy näme etdiňiz, düýp kanun dediňiz. Aslynda düýp kanun bar. Bütün dünýä adam haklary dep. Ine şu ýerde men iki sany maddaýy okap geçin. Häzir duruň Umyda hanym men şu 25-nji maddaýa bir zatlar goşjak zatlarym bardy-da. Şu hakyky biziň hazirki ýaşap duruşymyza bir ýerlikli bolanmy ýokmy bilmedim. Ewa. Türkmenistanda ýaňky 25-nji maddadaky ýazylyşy ýaly hakymyzy alyp bildikmi biz ildeşler? Ýa hukuk üstünligini gazanyp bildikmi? Ýa azatlygymyz azatlygymyz barmy biziň? Indi şu ýokardaky konstitusiýada şu zatlar geçeddi. Emma bizde hemmesi ýykykly. Indi şu taýda hem ýaňky konstitusion düşünjeye biraz bolsa hem gurluşyň Gözeňize gelendir-ä konstitusion gurluşyň nämedigine, nähili zatlardygyna biraz göz ýetirmegiňiz üçin şuny goşaýyn dedim. Ine, Bütindünýä adam haklary. Şu ýerde ýene ýedinji bilen sekizinji maddasyny okap geçjek. Ýedinji maddada näme diýilýär? Iň önemlisem bärde adamlar ýa-da raýatlar dep aýdylmaýar. Ähli adamlar diýýär. Dikkat ediň şuňa. Ähli adamlar kanunyň öňünde deňdir we olaryň hiç hili tapawutsyz kanuny deň goragyna hukugy bar. Ähli adamlaryň şu Jarnamany bozýan haýsydyr bir kemsitmeden we şeýle kemsitmä haýsydyr bir öýjükleme öýjükdirmeden deň goraga hukugy bar. Sekizinji madda. Her bir adamyň özüne Konstitusiýa ýa-da kanun tarapyndan berlen esasy hukuklary bozulan halatynda ygtyýarly milli kazyýetler tarapyndan öz hukuklarynyň netijeli dikeldimegine hukugy bardyr. Ine şu ýerde şu ýedinji madda näme diýjek aýdyp mysal getirjek men. Ýaňa şu ýerde gepleşigiň başynda aýdyp geçdiňiz. Ine Özbegistana çykyp çykan bir ildeşimiziň telefonyna tiz gelýän dep ýazypmy näme dep ýazan dediňiz. Tiz wagtda gelýän dep ýazýan ýazan dediňiz. Telefonyny alyp açyp gören dediňiz. Ine. Kanun boýunça şu zady etmeýä, ýagny adamyň birinjiden şahsy şahsy telefony. Şahs näme diýilýär? Şahsy emläkmi? Şunuň ýaly bir nämesi bar-da onuň hiç kim almaga haky ýok ony elinden. Ýöne. Şu ildeşimiziň telefonyny alyp, ýagny kemsidiji sözler bilen, ýagny gorkuzma prosesini geçirip, şu ildeşimize şunuň ýaly bir näme geçipdiler. Şuňa ine ýedinji maddada şu tankytla näme edýär şuny? Tankytlaýar. Ýagny hiç kimiň de bu zat näme etmäge, kemsitmäge haýsydyr bir öýjükdirmeden geň deň gora gora hukugy bar diýýär. Ýöne bizleriň ildeşlerimiz bu zady bilmeýäni üçin telefonyny soran wagty telefony başga ikinji bir üçünji şahsa telefony eline berýärler. Ýöne muny garşy tarapam telefony almaga haky ýok kanun boýunça. Seniňem telefony biriniň eline bermäge hakyň ýok. Ýagny borjuň däl ony telefonyňy bermäge. Ýöne bizlerde näme üçin şu zatlary edýärler? Kanun boýunça şu zatlary koramaga hakymyz bar eken ildeşler. Bu Türkmenistanyň kanuny däl. Bu bütün dünýä adam hakyny kanunlarymyz, haklarymyz. Ine şurada ýazylan, ine şu 25-nji maddada Türkmenistanyň kanunyndaky 25-nji maddada şu madda ine şu adam haklary 7-nji, 8-nji maddasyny bozýar, bozup dur. Azatlygymyz ýok, söz azatlygymyz ýok. Kanun boýunça goranyp bilmeýäs. Gidip derdiňi, hakyňy sorap bilmeýäň, adalat ýok. Ine, Merdan Muhammedow ildeşimizi mysal getirelim. Her gezegem mysal getirýäs. Bu günem men mysal getirjek şuny. Ine, şurada sekizinji maddada näme diýýär? Her bir adamyň diýýär, özüne konstitusiýa ýa-da kanun tarapyndan berlen esasy hukuklary bozulan halatynda ygtyýarly milli kazyýetler tarapyndan öz hukuklarynyň netijeli dikeltmegine hukugy bardyr diýýär. Ýöne, ine, Merdan Muhammedow ildeşimiz hiç bir haky ýok. Hiç bir hukugy ýok, hukugam goralmaýar. Ýöne kazyýetde öz hukugyny milli kazyýetlerden öz hukugyny goramaga neme edip bilenleri ýok. Hak berenleri ýok ildeşimize. Hawa Umide hanym. Ýedinji maddasynda ýaňky Bütindünýä insan hak hukuklarynyň ýedinji maddasynyň birinji setirinde geçýär adamlar diýdi deň deň diýdi kanun öňünde nime ähli adamlar. O adamlar ähli adamlar deň bolsa näme üçin Türkmenistanda adam we raýat diýip aýrymçylyk edipdirler. Hatda ýaňky raýat diýip raýata gaty az hukuk berlen, adama bolsa gaty kän hukuk, ýaňky azatlyk hemme zat berlipdirde. Indi raýat diýen sözi ýene ildeşler ýalňyş düşünmäň. Şeýle bir nime legalizowat etjek ýaly bolup görünendirem. Oň ýaly düşünmäň. Gaýtam şunuň nähili kän konstitusiýada hem kemsidilip aýrymçylyk edilen ýerlerini düşünmegiňiz üçin aýdyp otyrys-da. Asyl raýat diýmek sözi kän düşündirilip geçildi. Ondan soň ýaňky Näme diýer ýaňky ýedinji maddada-da tapawutsyz kanunyň deň goragyna hukugy bardyr didi. Tamam. Tapawutsyz bolsa ýaňky adamlar. Bärde 25-nji maddadan 65-nji maddaya çenli 40 maddada ýaňky adam we raýat diýip geçipsler ýene-de ýaňky aýrymçylyklary bar üstüne. Garaz Ýaňky Bütindünýä ynsan hak-hukuklarynda ýedinji maddany hem dolulygyna bozupdyrlar-da bize gelinçe. Hemme ýerde deň diýdi, a konstitusiýanyň içine seretseň aýrymçylykdan doly zat. Tapawudy ýok nemeniň. Diňe aýrymçylyk. Ondan soň ýene näme diýjekdim, şu ikinji setirinde-de Nämede ähli adamlaryň şu jarnamany bozýan haýsydyr bir kemsitýän we şeýle neme kemsitme haýsydyr bir öýjükdirmeden deň goragy hukugy bardyr diýdi. Tamam. Kemsitmäni, ýaňky öýjükdirmäni ýaňky adam bilen we raýat diýip siz konstitusiýada ýazyp geçip Kemsitmäni hem, öýjükdirmäni hem baryny edip bilipdir, edipdirsiňizler. Hawa, şoň ýaly many gelip otyrda. Indi biz bärde ýaňky jenaýatker topardan öz-özümizi goramaly bolup otyrys-da. Hukugymyzy hem, hakymyzy hem. Ýagşy oturyp diňläp, pikirlenip görseňiz ildeşler özüňizem okap şu zatlar geledi. Ýaňky kemsitmäýe ýene bir zatlara diýer. Ýaňky ildeşlerimiz ýurtdan çykyp gaçjak wagty ejeň näçe sany äre degdi ýa ildeşlerimize basyş edipdirler şonda nähili sözler ulanypdyrlar. O ejeň näçe sany äre äre degdi diýip. E, siz kim oň ýaly zatlar edip kemsider ýaly. Hatda şu ikinji mad ikinji ýaňky nemeni okasaň şuň ýaly bir düşünje hem gelende Ýaňky häzirki jenaýatkär toparyň çagalaryny özleri raýat diýip durda öz çagalaryna hem. Bularyň özünden biz ýaňky gurujy mejlis bolup, halk bolup bularyň özünden öz çagasyny hem goramaly bolup durusda. Garaz ýaňky ýedinji maddany hem dolulygyna bozup Türkmenistan içinde ýazypdyrlarda. Şeýdip bizler kanuna zada hukugy öwrenip ildeşler jenaýatker topardan goranmasak bize hiç hili bir çykalga goýmady bular. Hem ähli hakymyzy hem hukugymyzy hem elimizden alyp aýaga da kalkmaya hakymyz bar hemme halkyň nime hak hukugy elinden alynsa aýaga galmaya hukugy hem bar. Ony hem ýatdan çykarmaýalym. Men şu kemsidijiden söz şu nämesine biraz bir zat goşup geçin-de ine ýurtuň içinde zenan maşgalalara awtoulag kullanmak üçin prawa bermeýärler köp ýerinde. Ýagny sadece Aşgabatdan başga ýerde awtoulag kullandyrmaga ýa prawa almaga näme bermeýärler. Borçly näme diýerler? Ýagny haky ýok zenan maşgalanyň Türkmenistanda awtoulag kullanmaga. Ine şam kemsidiji bolýar. Näme üçin Aşgabatdaky ýaşaýan zenanlar awtoulag kullanyp bilýär? Ýöne näme üçin başga welaýatyň zenan maşgalalary awtoulag kullanmaga haky ýok? Ine şam kemsidiji bir nämeye girýär. Şerde bizleriň hakymyzy alyp bizleri kemsidýäňiz. Hawa Umyda hanym şu kemsidiji diýen ýerine ýene bir zat goşaýyn. Hemme ildeşlerimiz şaýady munuň. Muny sadaja ýatladyp geçeýin. Ine daşary ýurtdan baran wagtyňyz kän görendiriňiz. Daşary ýurtly bir adamlar zatlar gelse ýa bir nemeler gelse bir öň 2017-de şu Olimpiada oýunçylary zatlar gelen wagty şolary ýa başga bir adamlary başga ýurduň graždanlaryny başga gapydan äkitdiler. Özümiziň ýaňky ýerli Türkmenistanyň halkyny bolsa gel bärik bu taýdan ýöre o taýdan ýöre diýip şeýdip kemsidip kemsidip ýaňky sumkalaryna çenli açyp barlap e, garaz kemsidiji hereketler sözler ulanyp Edip bilen edýärler-de. Hemmeňizem şuňa şaýatdyryňyz ildeşler. Gaty kän kemsidýärler bizi. Konstitusiýalarda kemsidiji haky ýok, hukugy ýok. Ony şikaýat etmäge, ýene näme etmäge bu doly haky bar diýip ynandyrjak bolubam çapalaklydy bular-da. Ýagny Türkmenistanyň iş ýerleri bolsun, bir edara bolsun, bir gurluşyk bolsun, niresi bolsa bolsun hemme ýerde türkmen halkyny, ýagny öz halkyny kemsidýärler. Ine mysal üçin men geçen bir gepleşigimde aýdyp geçdim-ä, näme üçin başga ýurtduň adamlary, başga ýurtduň halky gelip, ýaşaýjylary gelip Türkmenistanda firma açyp, işläp özüniň ýagny bir nähili desem bizeriň halkyň alýan aýlygyndan on esse edip aýlyk alýar ýöne bizeriň özümiziň halkymyza kirli işleri berip iň kyn işleri berip ýöne onuň aýlygynam iň pes aýlyk berýärler ine bu kemsidijä girmeýärmi bulam kemsidiji näme üçin öz halkyňyzy ine kanunda ýazylan Bermeýäňiz gorkuda saklap halky. Ikinjiden gaty her ýerde kemsidi sadikden başlap çagalardan başlap ta ýedi ýaşdan 70 ýaşa çenli halkyňyzy kemsidip gelýäňiz. Ine kanunda bu kanuny bozýaňyz siz kanunda bar bu zatlar. Hem in, e, bütün dünýä adam haklary kanunynda bar. Oho ýerlikli belläp geçdiňiz şu ýaňkyny. Türkler ýa bir oruslar baryp 3000 dollar, 2500 dollar aýlyk alady, biziňkiler baryp 100 dollar aýlyk bilen. Ýene o işiň agyr ýerine, kirli ýerine, öz ýurdunda üstüne hem şu işleri edip geçediler-de. Indi şu taýda Umyda hanym biraz wagtam köp gidip oturan gysgarak tutaýyn-da şu sekizinji maddasyny dilde dünýä insan hukuklaryndaky her bir adamyň özüne bolan ýagny soň okap oturmaýyn garaz şu taýda gözüme ilen ýeri milli kazyýetler tarapyndan öz hukuklaryny netijeli dikeltmäge hukugy bardyr dedi-de. Tamam. Indi Merdan Muhammedow ildeşimiz ýaňky Näme neme etdi bu? Jenaýat etdimi diýelim? Elbetde jenaýat eden ýok o. Oňa günä ýöňkelen oturan o şahsyýete. Indi Türkmenistanda hem ýaňky konstitusiýaňyz bar bolsa diýeýinmi? Ýa konstitusion ýykylyş, agdarylyşyk bolmadyk bolsa, ýa kazyýetleriňiz işleýän bolsa we ýa 42-nji maddada hem öň gepleşikde aýdyp geçdik, söz azatlygy, ýaňky pikir azatlygy Bu zatlar garant kepillendirýän bolsa, hany Merdan Muhammedowy çykaryp ugradyp goýberiň biziň kärdeşimizi. Görelim hany siz şu hakykatdanam siz konstitusion gurluşly bir nememi gurluşmy ýa-da hem ýaňky öňki sud edenlerimiz bar. Jenaýatkärdigiňizi halkyň üstünden terrorizm edip duranlaryňyz bar. Bu seçenek özüňiziňki deýin-de. Şonuň ýalyrak bir jemleýin bu sekizinji maddasyny. Gysdaklyrak boldy. Şunuň ýaly Umyda hanym. Oh, men hem indi muňa goşjak zadym ýok. Hemme zat aýdyp geçdik. Ine indi galanyny hem ildeşlerimize goýaly. Şu kanunlar hakynda öz bular hem öz düşünjesini, pikirini aýtsyn, many çykaryp. Men şu ýerde şu gepleşigimiziň soňuna bir sany goşgy okap geçjek. Gaty bir ýürek jüňk edip oturan bir goşgy-da. Şiraly şahyryň goşgusy. Şuny okaýyn, şu hakynda birazjyk kysa-kysa bir düşünjemizi, pikirimizi aýdyp geçeli. Türkmeni gepletme goşgynyň ady. Häkimiýet nyrh kesdi, geçmedim sana. Ýöwjenimizi çöwrüp başa geýdiler. Öz öýünde dönderdiler myhmana, Myhmanhana bardym, ýer ýok diýdiler. Gutarýan alada sataşmadym men, Birem gutarmaýan pula duşmadym. Täze dörän gul bazaryna aýlanyp, Azatlyk isleýän gula duşmadym. Kim jenaýat eder açlyga dözmän, Kimsi kimsi azýa çydap bilmän mesliýe. Türkmen Bäş ýyldyzly türmeden başla başga näme galdyrjakka soňky nesline. Bolmaýar watanyň uly kiçisi iliň terk eden giň jahan dardyr. Bir ýat ülkäň bil bilbilinden irenler aňňyrýan eşegiň sesine zardyr. Ine şu şu goşgy meni gaty bir nämä getirdi-de, duýgulandyrdymy diýeýin. Köp aýdýan zatlary häzirki nämä dogry gelýär-de. Köp aýdýan, hemme aýdýan zatlary dogry gelýär. Ine şu ine jöwjen bizi çöwrep başa geýdiler diýýär. Halky nähili edip öz etini özüne ýedirip iň soňunda ýurtdan çykyp gaçyp gaçmaly boldy halk. Soňam ine köp ildeşlerimiz şuny hem üstüni basa basa aýtjak. Köp ildeşlerimiz ýurtdan çykyp bilmeýän ildeşlerimiz özüni asyp öldürenler, özüne jan kast janyna kast edenler ildeşlerimiz ýani ildeşlerimizem boldy. Tananymyzam bar içinde ýoldan geçip bilmeýän az bärde bagyşlamasyny isleýän şu aýdan zadymyň näme üçindende şu ýerde kärdeşlerimiziň arasynda hem bar şunuň ýaly bir ildeşimiziň ýan ýoldaşy şunuň ýaly geçip ýoldan geçip bilmäni üçin özüni asyp öldürdi. Munuň ýaly näçem bir ildeşimiz şu şu şunuň ýaly edip janyna kast etme kast etmä mejbur boldy. Ine şu öz etimizi özümize ýa ýurtumyzda ýaşatmadylar, ýa bolmasa hem bir ne ýaşatdylar, ne güldürdiler diýen bir näme bolada şunuň ýaly. Ne öldürdiler, ne güldürdiler. Ine şunuň ýaly nämä getirdiler-de bizleri halky. Halkmy bizere, halkmy bizeri sat, watanmy bizeri satdy ýa-da bizmi watany satdyk? Şu bir nämä geldi-de, bir çyk, çykylmaýan bir, çözülmeýän bir meselä geldi, meselä geldi hazyrky döwürde halkyň ýagdaýy. Hakyky Umyda hanym hakyky. Menem şu taýda bir zatlar goşaýyn Umyda hanym. Indi esasan erkek ildeşlerimize-de ýüzlenjekde men. Erkek ildeşler şu dönüklerimiz bar, ýalakalarymyz bar. Şular şular tarapyndan bir hili gurnalan emeli döredilen problemalar bar. Şolaryň gazyp goýan bir çukurlary bar diýeyim-de, şol oýunlaryna gelip, ýaňky aýalymyzyň, çagalarymyzyň gözüniň öňünde şeýle bir kibtini gysyp duran gorkak bir ata bolmaýalym-da, titrep duran, bir arsyz, namyssyz kärdeşlerimiziň geçen aýdyp berdi-ä, neme diýip, näme diýdi, garamaýak diýip, ýanyndan aýalyny, gyzyny alyp gitse hem sesini çykaryp bilmän oturan halka garamaýak diýilýän eken-de. Şoň ýaly bir garamaýak bir erkek bolmaýalym ildeşler. Ondan soňam şu ata hakynda gürrüň zat eden wagty nesillerimiz-de ýaňky dost-ýarynyň arasynda şoň ýaly gürrüňler giden wagty ata hakynda şular bir hili bir dilini gysyp, ýaňky kibtini gysyp, dili gysga bir nesiller bolup ýetişmesin-de biziň çagalarymyz, balalarymyz. Şuny goşjyn dedim Umyda hanym. Sag boluň. Şurada ýene şu goşga gaýdyp geljek. Ine şurada täze dörän gul bazaryna aýlanyp diýe azatlyk isleýän gula duşmadym diýe. Ine bizeriň hazyrky ine täze ine täze dörän gul bazary. Ine daşarýa çykýas, gul gulçulyga çykýas. Bizere bärde gujak açyp duran ýok hiç kim. Türkiýede ýa-da ýurt daşynda nirde bolsaň, bizlere gowy işler taýýarlap ýa-da bir gowy ýaşaýyş taýýarlap gujak açyp duran ýok hiç kim. Bizler bäri iň gara işleri etmeye gelýäs. Hammalçylyga gelýäs. Gulçulyga gelýäs. Ine şu gul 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 bazaryna öwürdiler. Ine azatlyk isleýände ine näçe ýyldan bäri aýdyp gelýäs ine şunuň ýaly haklarymyz bar, şunuň ýaly ýurtuň içi ine netijelerini aýdýas, sebäplerini aýdyp düşündirýäs. Ýöne köp ildeşlerimiz bizeri näme diýerler? Ine watan dönügi diýerler, ýene bilmem bir zat diýer. Ýagny gulçulyga öwrenen halk. Şunuň içinden gulçulykdan çykasy gelmeýär, azatlyk istemeýärler. Azatlyga çykasy gelmeýär. Şu režimde, şu sistemada, şu sistemanyň, şu režimiň dewam etmesini isleýärler. Hawa, Umyda hanym dogry aýdasys. Ýaňky ildeşlerimiz köpüsi neme, hakykatdan hem gulçulyk edip ýörler-de. Şuň ýaly temalardan gürrüň açsaň, zat etseň, eý, koýsaňa diýdi. Serede bu maşgaladan bäş-alty ýyllap, ýedi ýyllap uzakda ýaşamak aýyp zat diýseň, Neme-de, şeýle bir düşünje bar-da, öýüň gepini aýtma diýip aýdarlar-da. Öýüň gepimi galdy bäş-alty, ýedi ýylda? Nämeden, kimden gizlep, özümizi, özümizden, öz-özümizi aldalamasak bärde. Kimden gizlemeli o öýüň gepi galan ýok hiç hili gizlärlik. Ýedi ýyldyr maşgaladan daşarda gezip ýörüs. Hiç kän girip oturmaýyn Domide hanym. Sag boluň çaganyňyz üçin. Gutarmady duruň garaşyňaly. Kim jenaýat edýär açlyga dözmän diýýär. Kimsi azýa çydap bilmän mesliýär. Ine kim jenaýat edýär ine şu ýerde ine köp ýurtuň içinde jenaýatlar bolýar. Ogurlyklar bolýar. Ine biriniň hakyny ýemeli. Ýani o köp ogurlyk köp eşidýäs. Daže geçen bir wideo izledim. Kir em başlany ýuwup goýan domynyň öňünde şulary hem alyp gidip ogurlap ýörenler barmyş. Ine şu nämeden bolýar? Açlyga dözmeden açlyk. Ýani açlyk açlygyň öňüni hiç zat alyp bolmaýar. Illa ki soňra bir ýa ogurlyk etmeli bolýar, ýa biriniň näme diýýär, sahtekärlik etmeli bolýar. Korrupsiýa çenli gidip bilýär bu. Näme üçin? Ine sebäpleri ýaňy aýdyp geçdik, kanunyň ýoklugy, ine bizleriň şu turbamyzyň, baýlygymyzyň şu ruslaryň elinde näçe ýyllap bizleri sömürip gelýän ruslaryň bizleriň baýlyklarymyzy ogurlap gelenler ine ine şular sebäpleri ine şulary şu turbalary bizlere öz halkyna. Baýlyklary ýedirmejek bolup, öz baýlyklary, baýlyklarymyzy alyp, bizleri ine şunuň ýaly mankurt, kör, jahil, bilimsiz, ýurtdan gaçyp gitmeli ýagdaýa getirenler, ine, sebäpleri ine şu açlykdan. Şu zat jenaýatlar açlykdan bolýar. Indi türkmen de bäş ýyldyzly türmeden başga näme galdyrjakka soňky nesline-de. Ýaňy ine gepleşigiň başynda aýdyp geçdim. Her welaýatda dedim ine bärde bäş ýyldyzly dememiň sebäbi bar. Bäş welaýat. Her bir welaýatda türme bar. Türmeden başga diýe näme neslimize goýup gitjek diýe. Dogry ýazan şurda. Hemme ýerimiz türme bolup gitdi. Hemme ýerimiz jenaýatçy boldy. Bu jenaýatlaryň sebäpleri ildeşler, sebäplerini gözläň. Netijelerini köp aýdyp geçdik. Sebäpleri ine şu ýaňky aýdyp geçenlerimiz. Sizem deş-töweregiňize bir göz aýlaň, syn ediň. Bularyň sebäplerini gözlejek, näme etjek boluň, gözlejek boluň, agtaryp. Ine şu wagty netijeleri däl-de, sebäplerini görüp bilen wagtyňyz gözüňiz açylar. Soňam nämäniň näme bolup duranyna göz ýetirip bilersiňiz. Bu bolup duran ine işsizlik, açlyk, garyplyk, gidip sagat daňyň garaňkysynda gidip paýok almalaryňyz, özümizde un, bugdaý çykýar, ýöne gidip çürük un, müte, müte basyp ýatan uny almak, öz ýurtumyzdan çykan bugdaýlary Afganistana, başga bir ýurtlara satmalary, ine bular, ine şularyň ine netijeleriň sebäpleri. Heý ho Umyda hanym, aýdylmaýan gepe köp welin, neme, gysgarak tutaýyn dedim-de menem şu gezek bir zat goşaýyn häzir. Ine orslar gazymyzy daşaýar diýdiňiz-ä, baýlygymyzam gidip dur. Indi biz öz gazymyzam hözirini görüp bilmän ýörüs. Oruslar geledi dana, ýaňky biziň gazymyzy keýp edip ulanyp, satyp, onuň hözirini görüp ýörýän. Hatda meni Türkiýä gelibem Antalýadady, ýene Izmir taraplary, bu ýan taraplarynda oruslar otellere, ýene nemeye dynç almaýa gelediler-de, şolar hepdeläp, hepdeläp. Biziňkilerem bolsa men rusça bilýän diýip, oruslar näme diýip pul beredi zat diýip, şolaryň hyzmatynda Ýaňky Izmirde zatda ýörlerde. Serediň nähili bir kemsidiji bir zatlar. Öz pulumyzy ýaňky gidip başga ýurtda ýene ýaňky ogurlaýan adamlaryň elinden alyp gazanç edip otyrys. Nähili bir aşaglyk bu ýa. Oturyp düşündik hem däli bolasan bu zatlara. Ine şurada ýene bolmaýar diýe watanyň uly kiçisi diýe. Iliň terk eden giň jahan dardyr diýe. Bir ýat ülkäň bilbilinden irenler aňňyrýan eşegiň sesine zardyr diýe. Ine bärde Türkiýede görýäsä Türkmenistanda öz hakyny, hukugyny ýok barlygyny bilmän ýagny bir nähili desem ört aňyrda Türkiýe Türkmenistan içinde ýurtuny ýurtumyzy terk edip geldik bere. Ýöne Türkiýä gelensoň Türkmenistanyň baýdagyny goýup arkasyna goýup munuň ýaly edip wideo düşen bolýarlar. Ine Türkmenistanyň aýdymlary näme bolan wagty aýdymlaryny eşidip aglap soň milli eşiklerimiz, milli ýemeklerimizi şunuň ýaly edip näme etjek bolýarlar. Ýat ýurtda, Türkiýede ýa-da başga ýurtlarda bolsun. Ýöne näme üçin öz ýurtumyzda bu zatlary etmeýäs? Öz ýurtumyzda özümiz hakymyza eýe çykyp, soň bärde Türkmenistanyň Türkiýe Türkmenistanyň aýdymlaryny eşiden wagtym ýa Türkmenistanyň bir milli bir nämesini eden wagtymyz aglaýan bolýaňyz, ildeşler. Näme üçin aglaýaňyz? Näme üçin Türkmenistanda şu zatlary etmediňiz? Näme üçin Türkmenistanda öz hak hukuklarymyzy, öz ýagny topraklarymyza, öz watanymyza eýe çykman, daşary ýurtda çykansoň, eşegiň sesi bolsam Türkiýe, Türkmenistanda eşegiň sesi bolsam şuňa zar bolýaňyz. Näme üçin? Näme üçin öz watanymyzy gorap bilmedik? Näme üçin öz maşgalamyza, çagalarymyza eýe çykyp, öz ýurtumyzda iş sorap, hakymyzy sorap, öz ýurtumyza eýe çykyp bilmedik? Daşaryýa çykansoň eşegiň sesine zar bolýaňyz. Şuň ýaly. Kän duýgulandyrdyňyz Umyda hanym bu goşgyny okap. O ildeşler, topragyň, ine topragym diýeňiz, watanym diýeňiz, Türkmenistan döwletim diýeňiz, bu döwletiň, watanyň, bu topragyň eýesi siz. Ine şu ýerde bir Türkiýäniň bir programy barda, şunda bir adam bar. Şu men şu aýdan wagty bir ýüregime jüňk edip oturýa-da, ýani bu watanyň patrony sizsiňiz diýýär. Men şu adama gaty bir näme berýän, dogry aýdýar şuny. Ýani ýani gepinde jan bar şu topragyň şu daşarya çykmadan, ýurtuň daşyna çykmadan öz ýurtumyzda öz şu zatlary bilip, şu baýdagymyza, baýdagym diýýäňiz, baýdagymyza, topragymyz berýä. Men diýä köp ildeşlerimiz bar-da, şu Türkmenistanda samolýota aýagymy goýansoň diýä topragymy näme öpýän diýämi, şuň ýaly bir nämesi bar-da aýdýarlar. Eger topragyňyzy öpýän bolsaňyz, baýdagyňyza, topragyňyza, watanyňyza, milli milliletiňize, milliýetiňize hemme zada ýurtuň içinde eýe çykmaly. Çünki bu topragyň, bu milletiň, bu watanyň howasynyň, suwunyň, hemme zatynyň eýesi siz, ildeşler. Ýagny biz halk bolup eýe çykmaly. Ine, şu mejlisiň ýokarda nämesine giren wagty döwlet adam üçindir diýip ýazan bir sloganlary bar. Bizler üçin ýazylan. Oňa bizler eýe çykmaly. Ular ýazýarlar, ularyň syýasaty bu. Ýöne eýe bizler çykmaly bu zatlara. Çünki bizler üçin ýazylan. Bizleriň hakkymyz. Ýagny bizler öz hak hukugymyzy öwrenip, şu zata, ine şu döwlet adam üçindir bolsa, şuňa bizler eýe çykmaly. Hawa Umyda hanym dogry aýdarsyz. Ildeşler ýaňky Umyda hanymyň aýdyşy ýaly watan, toprak, bu ar, namys bu zatlara ýaňky bize öwredilen bir ýalan gorkular barda. Bu zatlara ýapyşyp durmaňdan bu gorkulary kenara ýygyp ýygnaşdyryň. O köpüňiz ony bahana hem edýäňiz, ony hem bilýäs. O bahanalary kenara aýryň hemmejigini. Şeýle bir düşünje barda. Gorkduň diýibem urýarlar-da. Gorkdukçaňyz beter urýarlar. E bu bunu urýan, gorkanyň üçin hem ýene urýan diýip urýarlar. Ine şoň ýaly bolamyz biz ildeşler. Dogry aýdýaňyz Umyda hanym. Gorkanyňyzam siziň ýaly ikiaýakly adam. Siziň nähili kanunyňyz, ýagny ulara kanun ýürýän bolsa, sizlere hem ýürýär şu kanun. Kanun hemmämiz üçin ýazylan. Ine ýaňy okap berdik. Bütün dünýä adam hukuklaryny hemme üçin ýazylan. Sadeje ular üçin ýazylan däl, hemmämiz üçin ýazylan. Bizleriň nähili borjumyz bolsa watanyň öňünde ularyňam borjy bar. Ularyň ularyň köprak borjy bar. Ýokarda oturanlaryň. Näme üçin diýende şu işe giren bolsalar okap okadym diýýäler bir diplomy bolsa ularyň daha köp borjy bar bizleriň öňümizde. Halkyň öňünde. Çünki halkyň hasabyna ýaşap ýörýärler. Halka hyzmat etmeli adamlar. Biz ulara hyzmat etmeli däl, ular bizlere hyzmat etmeli. Çünki bizleriň hasabymyza ýaşap ýörýärler. Çünki bizleriň hasabymyza çörek ýep çagalaryny bakýarlar. Çünki ular bizlere borçly, biz däl. Bizler halk, bizler şu watanyň, şu topragyň eýesi bizler. Ýagny ular bize ýerimiz. Hawa, Umyda hanym, şu zatlary dile getirseň hem sesiňi çykarma diýip neme dediler-de. O ýaňky neme. Nädip bu bularyň eden etdiliklerini, munça maşgalalary dargadyşlaryny, munça bir zyýan berişlerine sessiz oturmalymyş. Dymyp oturmalymyş. Sesiňi çykarma diýdiler. Kanunda bizleriň söz azatlygymyz bar. Aýtmaga hem hakymyz bar, hem borjumyz bar. Borjumyz kimiň öňünde borjumyz bar? Geljek neslimiziň öňünde borjumyz bar. Ýa bizler borçly bu zatlary aýtmaga. Bilenimizi aýtmaga bizler borçly. Ýaňa başynda aýdyp geçdim. Kanun çykaryjylar, kanun ýazyjylar, hukuk goraýjylar bu zatlary aýdyp bermeýän bolsa, onda bizler aýtmaly bu zatlary. Bizler aýtmaly. Bizleriň borjumyz. Hawa. Dilde ýöreýän kanunlara, zatlara boýun egmeli däldir ildeşler. Dilde ýöreýän näme bolýar? Dilde ýöreýän buýruk bolýar. Hawa, şo buýruklaryna-da. Bizler buýruga garamaýas. Bizler ine kanunda özem adam haklary, Türkmenistanyň kanuny däl, köprägem adam haklaryna garaýas. Bütün dünýä. Sadece bizler uýmaly däl, bütün dünýä muňa näme edýär, kanunla ýöreýär bu. Hemme adamlar üçin. Doglup, bir ýer ýüzüne doglup, doglan bolsaň, ýer ýüzünde ýaşaýan bolsaň, ine şu kanunlar ýöreýär seniň üçin. Ol sözde tamamlaly. Goşmak isleýän bolmasa, goşmak isleýän zadyňyz bolmasa, bar Ýok, bolsa ýok, tamamlaly. Bolýa ildeşler, köp köp sag boluň geleniňiz üçin. Arslan ildeş sizem sag boluň geleniňiz üçin. Indiki gepleşikde Sizem sag boluň çagyranyňyz üçin. Sag boluň ildeşler.